Hormatly Türkiýede bolýan raýatlarymyz, ine bu habar esasen siziň üçin we Türkiýedäki raýatlarymyzyň ýakynlary üçin. Öňünde Atawatan Türkmenistan saýtymyzda şu günüň dowamyny bir habar edipdik. Ýagny habarda Türkmenistanyň halk basatynyň başlygy, Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň Aşgabat şäherindäki elçihanasyna baryp, Türkiýe döwletinde bolup geçen köp sany adam pidalaryna we şirket ýetirmelerine hemde weýrançylyklara getiren ýer titreme sebäpli duýgudurşyk bildirdi we elçihananyň matam kitabyna ýazy galdyrdy. Ine şunki watan habarlar gepleşinde belenip geçilişýäli. Türkmenistanyň halk basatynyň başlygy bu ýerden çykyşyna Türkmen halkynyň adyndan Türkiýe döwletiniň ýol başçysy Recep Tayyip Erdoğan'a ve bütün Türk halkına inancını bildirdi. Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy şeýle dedi. Boljak işe çäre ýokdur diýilýär. Bu betbaççylyga duşar bolanlaryň arasynda gynansak da öz hem raýatlarymyz bar. Şonuň üçin hiç il alada etmeň. Türkmen döwleti siziň her biriňiziň arkaňyzda dağ ýaldyrandyr. Eğer durmuş meseleler yüze çıkan halatında siz Daşary işler ministriniň wekillerine Türkiýede bolsa elçihanamyza gije gündüziň dowamyna ýüz tutip bilersiňiz. Kime nähili kömek gerek bolsa zerur kömek berler. Men ýene de bir gerek şehit bolanlaryň dogan garyndaşlaryna hormatly prezidentimiziň öz adyndan ve bütün halkımızın adından gıynancımı bildirýän, merhumlara iman baýlygyny dileýän, olaryň yatan yerleri, ýagty jaýlary cennet bolsun. Ýakyn wagtda bu şehit bolanlary we öten geçenleri ýatlap, halk hakydasy ýazýarlyk toplamynda sadaka berelim diýip, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy belläp geçdi. Şeýle hem bu ýerde Türkmenistanyň müftisi öten geçenleri ýatlap aýat doa etdi. Hormatly raýatlarymyz, ine şu ýerde ene Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň we konsulluk elçihanamyzyň telefon belgilerini hem size ýetirýäs. Ýagny Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 993 12 44 56 88 ýa-da 44 57 22. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyndaky elçihanasy 90 505 131 56 85 90 312 441 71 22 ýa-da 23 ýa-da 24. E-mail salgysy bolsa tamankara@yahoo.com. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň İstanbul şäherindäki baş konsullugy 90 537 520 0935 90 212 662 02 21. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz bu telefon belgilerini şu video habarymyzyň aşagyna hem ýerleşdireriz. Sözümüzün ahırını biz hem dörücülük toplamının adından öz inancımızı bildirýäris, merhumlara iman maýlygyny dileýäris. Olaryň yatan yerleri, ýagty jaýlary cennet bolsun.